Älemin kudreti onun sağlaşığındadır. Haçanna zeminin süngünü nehek kan bilen harlanlarına. Adamlar bir-birine rehimsizlik bilen qaranlarına. Adalatsızlık hüküm sürenine Allah Teala ağatı yollaptır. Ol ağatın 10 küsüngü ağ bulutlardan, kalbı nurdan molmoli. Ol haysuyu varıp, çarpaya kalıp pişmese, şol öýde halatlı kişi dünyaya inipdir. Hani bolgudyň, bol, Oraz Gülcan, sen gayratlısın. Gayrat et bağda, gayrat et. Ah, kösendeler çağa. Ay, hani, ya Allah'ım, büyük bir rahmeti var can Allah'ım. Rahatlan uzun, rahatlan. Sana varayım, Hulya, gidelim. Bak, yeni doğan gene var. Devlet Mehmet Molla! Kuşluk oğlumuz Volli! Devlet Mehmet Molla! Kuşluk oğlumuz Volli! On yıldan soň Maktım Volli, o düneyden ok mu? Häzir atamdan soraýyn. Sahet, karasın bana. Gel gov çaltıra. Yılcak çörük, süt bileni yersin. Mağdum uli, näme oğlum derdi dursun? Näme oldu? Oglanlar oduna gelir. Menem gidäjekdim. Atandan sonra değil mi? Yok, ente soramok. Var, atandan sonra. Bu verse gidiyor. Yine ol, yine yapacak mı? Yapacak. Eleyt bir direk dogul yaratmak näme berek? On soňan fiil näme gelmeýän zatmy? Ýadynda düşýän bolsa 5-10 ýyllykda da gelipdi. Ya Gurban Şyha şeýle bir fiil geldi diye weli mallar meydandan ýygna ben bilmedik diye. Ana şol öňküdekde kerwinin görüpdirler. Habar aljak bolsalar zyndyýat bolaýamyş diye. Ýogsam aýaly tatlyň eňleýän sesem gulagy eşdilip dur diye. Birden bir halal golay. Näme diýersiň, ha? İl holup sadaka vermeli var. Sadaka verýäsip oğullara habar etmeli orada anna. Aho adamlar. Bozsully kerwen görnýän bolsa bu ýönelge däldir. Döwlet Mehmet, siz bir bilimli adam. Öňkü ýamlarda hiç şular ýaldartlar bolupmydy? Allah Tagalanyň Guran 18.000 älim şeýle giň bolup. Oma adamlar derlinin. Yürüp yolun bilmesen, doğru yola gelmesen, Olmadyk adam ýok. haqqy ýada salmasan, galyň arman içinde. Yayılar kanat perler, Dert beren hup Allah. açılar dep derler, bölük bölük kep derler, Ewem çöp başky. hu diyer harman içinde.
öňden ýörer. Netijesi başga bir sebäbe baganadyr. Şoň üçinem 7 yer bolmuş bina. Her zat okyr bir sena. Otlar hemdir Rebbina. Noğuz baran çinne. Artmoly, sen näme ýardatýarsyň? Oho, elleňe mäşäpdir. Gulaklarym şäpdir. Oglalar odyny aýtýar. Menem daýym. Oha da sow. Üşemerdiňmi? Yo'qlata. Bolya, gitsen git ýöne ýylrak geýin. Bar gidiber. Wagtyna ýylyňy dolanyn. Magtym boly. Sen sallanardın. Yok gel basarma. Güwestin. Onda kim sallanýar? Sen gel. Sen gel. Sen sallanýar. Hal kim? Sen sallanýar. Näme bolýar? Ana diýdimi sallanardın sen? Benim. Köpkün benim. Hal gelen köpkün. Köpkün. Kallary yok. Getirin bari. Getirin. Korkma köpkün. Onu koymasın. Getirdin. Bolşunun nähili? Goýberin polady. Gelgüşün şagasy var, şoňa pökkün salacak bolýar. Näme ýüregiňe oýamy? Ýüregiňe oýanmasa özüň sallan. Goýberin onu, özüm sallanaryn. Sallamalyň oglanlar. Mehmet Sapaýly Abdullaýdyr. Korkmaň, aýtman. Aýdanda näme? Öz sallan diýdi. Sallaýas oglanlar. Martumuly sallanma. O ýerge tökle eşitdiňmi? Men barur Abdullaýdyr. Teretap bol Magtymly. Öňüň çöktür. Näçe düýjesi bolsa da algyn Magtymly. Oglanlar, atdylar görýär, gaçaly. Aho, oglanlar, nerdesin? Polat, nerdesin? Oglanlar! Ey, oglanlar! Siz nereye gittiniz? Kaldırmam da beni. Aho, Polat, neredesin? Algıydım akday. Borece. Magtymly dağda gally. Magtymly dağda gally. O nädip dağda gally? Ne tanışıp attılar göründü. Biz orada kaçtık. Näme atdylar? Bilem yok, Magtymly dağda gally. Magtymly dağda gally. Magtymly. Oglum. Magtymly geldimi?
Ha? Mahtum ulu. Kerezat bol. Mahtum Ulcan. Oğlum. Mahtum ulu. Hani? Gözün aç. Canım jogro joş eyle. Nefsim aydar hoş eyle. Oğlum. Ata, keremine duş eyle. Mahtum ulu. Tanla divan içinde. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Eşdiýärmi meni? Wah, Mahtum ulu. Şu wagtda duran bir kişi hyşap. Boğluna pata verdin diýdi sap. Hanini durmadı. Bari ver oğlum. Bari ver. 124.000 enbiya ishab barsı şolardır bilgillidiler. Eslim Baba Selman buyurdu merdi. Piyalan tutup sallılar derdi. Gitti akıl huşum, yattım şo yerde. Arşta perşteni var, görgülliydiler. Yel olup yugurdum yerin damarına. Nadarım yetişti arşın kemerine. Jevrut aleminne, celil sırrına gelip özün qarap görgülliydiler. Mahtum ulu. Eşdiýärmi meni? Mahtum ulu eşdiýärmi? O meni eşdiýär. Hani besip. Bolsun nähili. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Näge hyýal etsem ele getirdim. Kayda baksam onu nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzümü tüykürüp torgulliydiler. Balam. Oğlum. Oğlum. Hudaya şükür. Dolanma. Ata. Hani şunu göreyim. Hayır. Yeri, iPhone çevireyden, ha? Haklap durman, o koy verme. Ay, inhaş ağlı horodun alacağı görünüp dura. Ay berekella, ver kırak topul, ver kırak. Ay yok, ay bundan horodun şu olmaz. Ben koydu gidip ödeyişim bile olayım laydı. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Sen bu kitapla akşam ödem geçiyor. Sağını kaçırıpsınız. Nerede kaçırıptın? O taydı. Vah ey, tanrı yalan. Ay inim şu yerlerde küçücük oğlancık görmediniz mi? Vah nire aytırım oğlum. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Ya
şunu. Ha, Şu kitabı görüp kitap okuyacak mı? Ava. Görle bunu. Kitap okuyacak olsan söylemeli kadırdan. Martın Muli! Bir küçük oğlansı görmediniz mi? Martın Muli! Martın Muli! Hani yürüsene. Yürü diyen ben sana. Hey, sınır olmayacak. Yürüsün gelin ok. Onu ertiyle çelli dur şu yerde kalıp koy. Hay yürü götürelim. Lafra. Cemile. Cemile kıydım. Ben geldim. Hani gel bakal kıydım. Hay akıl kıydım. Getirdim kıydım getirdim. Ha geldim. Hani Allah korusun. Hani yürü. Ben sana bağlardan ne mi soğuk getiren gör göreyim. Yardım. Kışvar, sen öyle mi? Ben oğur tuttum. O sen arabanda yatır. O sen arabandan kitap mı? Ne emmoğlu, ilgilik Kışvar, mi? sen öyle mi? Vay ne Sen emmoğlu? düş arabadan. Bu ne emmoğlu? Düş dedim düş. Kışvar, ne avru? Hani gel. Elime düşensen. Sapacak yerin olmak. Gel bari. Gel. Ne için ben arabama mindim? Oğurluk edecek oldun mu? Cevap ver. Yok, men oğurluğa etcek bolmadım. Kitap okuyacak boldum. Eşdiýän kişi var. O kitap okuyacak bolup durar. Onu häzir göräýär. Beni Adem erzeyek digeren, keder aferin erzeyek göteren. Çe ozvi bederde avere rozgar, diger osara nemende garar. Atı! Vah Martın can maram. Ben bütün şehre aylanıp çıktım ha seni gözden. Senin atası mı? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Men Kişvar Badrettin. Boğlun katı dehillekin. Ey Allah'ım o bir de teadil koşulur o kap verdi. Şeyde mi adam? Onu size adar veren orada. Bağışla verin. Ötünüz de oraya. Ay canım Kitap şeyliyor täsini ken atı. Şeyle mi oğlum? Vaktin beni bağışlan. Ben bunu başta oğrudur edip durun. Olsa kitabın aşığı kez. Yürü oğlum gidelim. Yürüm hormatlı mihmanım Adar edin ben. Adamlar yürüm öyle girelim. Bu cahalla beş gün mihman olacak. Düşmanın sözüne ihtibar olmaz. Mehir söýgü kalmadan gitmez. O yaprak uzak vakta uğraya. Yönü bizim göz yaprağımız. Yemişi ter. Mahtumuli. Gel oğlum. Kitap aldın mı? Yok, bunu bana söyle verdiler. Bilýän mi? Düş görüp duran. Oraşan düş. Düşmüdü. Men seni uzak bir yola uğradýanşym. Ece, senin ayrılıp hiç yere de gitmerin. Soň atan sesi geldi. O mama. O bak. Ece, han koşuştana.
Sana bu tolunmak bolmaya. Men bunu sana ne edip aýtsam kan? Aýlygy. Ejejan, sen düşün. Peygamberler ýogdy bolsun nähderine. Atan bana. Sana ak. Pata vergiydi onun bir bilmetimde. Men şonu birden oýanaýypdyrna. Tur oğlum. Daşarık çıkay. Bar oğlum. Beýdip bana geredip durma. Kervan geldi! Kervan geldi! Kervan geldi! Bidem düştük inni kerwen saraya. Goşun mağlap ýolup bu kerwen çykar. Kimse geler zar eýläp haraya. İýdegin ýitirip bir sarwan çykar. Ey Taňrym, ardymmadyr alyňa. Ne sebäpden alnymdan bir kerwan çykar? Ogruny ýitiren bu kerwan menden ne ister? Turgullydylar. Düş. Durma adamlar, yürü! Durma adamlar, öme yöremeli. Kervandan kalmayan adamlar, yürü! Kervan hak bolman däldir ho! Çüv canavar, çüv! Vah, maňlaýy giýinjaýa diýräliň dip nijeler aýtdym ha. Ýöne biz o ýere haçan ýeter. O ýerde suň gurbamka. Yeter diýdim, yeter. Haçan görsen göçäwis, haçan görsen kaçagat. Hep beýdibem bir ýaşap bordy. Tuğan mardır. Yetirilmetigen yetirecek maksadın yoluna şehit bolluğumuz orada. İn bolmanına hazın yolunu kurban bolup dura diýerler. Aho! Betedin oğunni! Ey barıp ölecek bolsaň näde öleňden näme? Kema kılıngırını tapma. Ölüm bilen ölümü tapaldy, yer bilen göğüň arasy ýalyr. Hani? Kerwene goşulanmamy. Ýerine bir gara. Öňardy görnen o koçan ağa. Köpelipdir. Köpelsin. Kerwene saklamam. Yüremeli. Yöremeli! Heyhat!
Heyhat! Heyhat! Ya yumru yitirenler! Sizin yolunuz yapık! Siz näme otursunuz? Olun! Çaltrak men yıldan düşün! Hani? Anay, sen kim var? Ben kervanın başını çekmeli müddetim tutardı! Hani yangraman betetti, ölüm tanıt. Sen näme hav, en teven men tanağın yok mu? Hey, hani ölüm tanıt. Kim var? Kim var gel? Hey! Görýän bol sen gözüň kapylyp durýan. Ben sizin ýygyňyzdan geldim. Kerwanın bağı düllü. Olunnym men kim olur? İtirganım ahir tapıpsın felaket. Yok görmem. Kim bu diyen? Kupanta vurni, innekli kılımlık näme? Hani bededi vurni? Sağılır orsul yalnız. Näme otursun? Turun adamlar görelim. Hava çoldurgan. Ay bir ýyjal soňra beririz. Çoldurganam näme Çoldurganam. Bir gece yatyrdım tünün ýaryna. Bir 4 atly gelip turgullydylar. Habar bermiz sana pursat çaýyna. Şo ýerde ärler bar, görgüllidiler. Nazarym ýetişgeç, ol 4 merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Geç otur. Be müşkili olla, halipa lazımdır oğlum. Bizim halipamız Bahaweddin Naqşbendidir. Naqşbendi? Muhammeddin Bahaweddin Naqşbendi ustattır. On yol ağırdır, şertlidir. Bilýän. Menem şo kimin hak dilime ýabsyrman ýüregime kewşirläp çykdym. Boşlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna gulgyan. Bu uzak müşkil ýolla. O bizim halipamyzdyr atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlan bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun. Evet, mallar taksa. Kuvvetçilerim, çok kuvvetleştin çıkarman ente. Nire çıkaryan, kuvvetçilerim. Gelin hav, ahmet büyükten oldu, yakınımda. Minli hanım. Yeňinde işläp. Bizdenki uýa deýler. Şeýkin mazyp, o yürüýüşläp. Bizdenki uýa deýler. Aşyk kulak goýgulsa-da. Maktumulu, seni çoğdurup öpüyor. Baryan. Siyadülp yaraşar yüzü. Sürmü çalıp qara göze. Bizdenki uýa deýler. Han götür şu ýoğuçy. Gayrat edin. Abdullah, han bärik gel. Bardym ata. Oğlunla sürüyünü odağa kovma. Yine toya mal gerek bolmakmaz. Or atam. Hani gel hani. Tavşirin. Mehmet Sepa, yor senin. Mehmanın yanına var ali. Toyun kim zadi bolmasın. Mallar ıslamam. Şu doğrulukta olsun. Çowdur näme molly? Näme bolanyny bir aýt da. Sen durma, ýydyma düş.
Atımoli. Bu töwereň asudalygyna bir kerede. Wah, benim hemişe şeýle asudalyk diýänme. Maňa sen düşünendiň-de. Men hemişe il günümüň parahat, asuda ýaşamagyny dileýän. Atımoli, men taňa şunu aýdaýyn. Genel goşgulaňda hut şu pikirler aýdýan. Men oňa berenýän. Bu biziň arzumyzdyr, maksadymyz. Men goşulamyň saňa ýaranyny düşündüm. Magtymly. Geçen akşam men sen täze adam goşgulaňy dinledim. İjeti bilen oýlandym. Sen adamdan kalyny aralaşýan, olaň ýüregini duýýan. Sen goşgulaňda halkyň, watanyň, geljeň akwaly görnýär. Bu yaradanyň keremidir. Çoğdur. Belki bu gurrumlary bu wagtda başgarak ýagdaýda isläp gowulmaly. Häzir hem toýuňy dip dur. Adamlar araşýandyr. Gideli. Wah, Magtymly. Bu gurrumlar biziň hemişe aňymyzda bolmalydyr. Men sen goşgulaňa kap köp zada göz ýetirdim. Çoğdur. Goý biziň ýürekdeşligimiz müdüm bolsun. Şowdur. Aha şowdur. Sen toy edýänmi, men toy edýänmi? Düşün, men bolmaly o ýerde, sen bolmaly. Adamlar garaşyp dur. Ýer gideliň-de. Menem şonu aýdýanna. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi, göroglu gardaşy, serhoşdur teri. Her sayılanlar şeyda bülbül. Yiğitler, Çoğdur'un amsına göz göreliğinde öyden çıkmalıyın. Hanım sen veran. Ağrıyla siz adamın bunu yaşam. Pelek maňa mal berersen, ol gençken gerekmez. Gözel ýarymny görmesem, panjahan gerekmez. Bağa girip neýläýin men, joşrun anmarny, bilbilim ýetir kalıp sen, gözel reyhan gerekmez. Bukhara. Adamamka, habarlısın. Sana kim gerek? Mağa ahunağa gerekti. Salam aleyküm. Wa aleyküm esselam. Sana ahunağa gerek bolsa, sen ilk nur kadım bilen duşuş. Ine şu kitapları atam ahunağa yolladı. Bana ýaşyn etibe. Tuweleme bolup bilýär. Maňa da Döwlet Mehmet Aladyn kitaplaryny okumak nesip edipdi. Köp ýaşy sowatly kişidir o. Wa aleyküm esselam. Ýanyň bilen köp kitaplar atdym. Ýöne bir ýerde de seni gyzyklandyrjak kitaplar gaty köp durmakdym uly. Men o kitaplar bilen seni ýokman tanışdyrar. Derýada suw keselse, balyň ýüzi göz başa sar bolar diýişleri ýaly. Atam kimniň okan kitaplarynyň bir bölegi. Şüýeri, göwüllaş talgy berýär. Şoň üçin hem ülke sök gelendir nur käzim. Ahunaga kabul eder. Menem bilen gurlaşar. Sağ olun. Araşyn.
Mağtım uli. An gelin hani. Ahunaga yarawsız onu da sizi görecek diye. Yürün. Salamu aleyküm. Ani, kolayrak gelin. Wa aleykümselam. Ine bey Dövlet Mehmet Adadin oğlu Mağtım uli. Boluyla, kaçan gelin oğlum? Men gelip duruşum. İlk sizi göreyin idim. Atam köp dogay salam yolladı. İveren getiren sağ olsun. Men sen atan kovtanayan. Atamam sizi hemişe atlaya. Sağ ol, Allah yalkasın oğlum. Gözümün üstünde ornum var. O kaver oğlum. Seni nuru kâdım muruk dür. Tekçede melhem olmalı. Bilyen heder alıp berer. Hani şu kitabı eline getir. Bu kitabı görün elzin oğlum. Yeketek nusudur. Mun belli vakası olmaz. Evsilmez hazinadır ol. Atam kitap barada kän gurrun beripdi. Dövlet Mehmet Ağun kitabın adını bilýänler. Kitabı sana okumağı verýän oğlum. Sağ olun. Üstünlük hemram olsun. Okaver oğlum, okaver. Sağ olun. Anamınız için Tanrı yalkasın. Mağtım uly medresede okan nöwürleri, günnöger edebiýatynyň, ilminiň beýik ustatlary İbn Sina, Farabi, Biruni, Nesimi, Firdevsi, Nowayi, Mahmud Kaşgarly, Muhammed Harezmi, Hoca Ahmet Yasawy, Naqşbendi ýaly şahslaryň döredüjiligi bilen has içgin tanışýar. Medresede berilýän derslerden başga da öz başlyk dünýä edebiýaty, ilmi bilen gyzyklanýar. Ine şu kitapda şeýle ýazylypdyr. Ey gudrat güýçli biri var. Sen adyllygyňa, geçirimliligiňe, giňligiňe şek ýokdur. Maňa bu ýalançyň hanymany gerekmez. Ölüp galsan özgäniň ysbyhany gerekmez. Küpür görmen Allah'ymyň beren jany gerekmez. Leyli ýarym bolmasa, bar mydarym bolmasa. Ey Allah'ım. Halipa, ine men aşyk, basym öýlenme hyýalymam ýok däl. Hak söýgü barda näme aýdarsyňyz? Men size şunu aýdaýyn. Şeýle bir söýgü var. Oňa ylahdan berilen ışık diýilýär. Bir wagtlar meşhur usra şahyry Qays ibn Mulawwaha Pelek salsa her bir ýolu ýöregül sen gaýtmagyl. Çünki pelekniň golunda uly pirmany bardyr. Leyli dip kıyırıptır. Şol wagt men berde diýen Leyliň sany müňden geçipdir. Wah. Hak söýgä ýetip oluşkyň wasbyny ýyly ýaymak bagtam bide de ýetdirsedi käşke. Pelek älime ryswa kıldy. Aýrypdyr zarymdan. Ne iş kılsam habar bilem. Men ol meňli ýarymdan.
Kim var? Kim sen? Meňli? Bu men elti. Oy toytoron. Sen mi? Sağaman otursun onu. Şükür. Gel geç durma kapıda. Gel otur. Yaxşımı ýagdaýlama. Halymdan habar soraýyn gelin. Oh, halim haraplı toytoron. Sen sorama. Sana getirdim. Sağ ol. Hawa, aydı ver. Ayağın ağrıyamı. Hani? Oh, ağır yağlı. İcir çek yende toytoron. Men sana şunu aýtjaktym elti. Näme aýtjaktın? Aydı ver. Ýüregiň ağrydasy ma gelen okgoly. Aýtmanam durup bilen mokda. Näme boldy? Hol ülpi daýdan gyýdy. Haly gödeli ere çykanna. Döwlet Mehmediň ogly Magtym uly. Şol meňli bile gözüniň aşyny kakşyp göze başa düşenmiş. Elti ýöne menden bir göwn etmek bori. Toba. İýden aýt. Innem medrese okuw gidenden soň meňli ýygyna ýanyp köýüp ýörmüş. Görenler wa. Gep pyvat getirýär diýip meni bir ýazgarma göreldi. O sözleri eşitip otly köýnek giýenlerin. Ondan hey aýtman durup bolýarmy? Öde tüýstilýän ýereken bolyn. Ýöne sewdany meňliň özüniň başlamasy uýur. Wah, şo da elti. Şo bir hille. Ýoksa da Döwlet Mehmet nämedim ýaka? Ya olara gyýdy gerek diýelmike? Wah, menem şonu diýenne. Olara gyýdy gerek bolsa gapyda durardylar. Inni onu eşiten adamlarym heşelle kakýalar. Kim heşelle kakýa? Kim kakanda näme? Ýylyň agryny beklep bolmaz. Biz gyýda eýeli etmeli. Ýoksam maskara. Sen näme şu çakaçyn içine salyk geldin. Aýtmala kening. Sen içiň erbe toytoron. Elti, bir çykalga wa. Ne hil çykalgasy var? Şyhym dädimler geljek diýdiler. Şyhymlar? Bilýäňa gorot derler. Şyhymlar. Meňli üçin zat gaýgyrjak gelýärler. Meňli jana dödemokda. Meňli jana dödemok. Meni deyin. Şyhym dädimlere de habar edeýin. Meňli, denejen çagyrýar. Ece. Emdiren süýdümden razy dälirin. Vay, beýtmeň. Ýediýäniňiz näme? Aýyrlyň degmeň maň. Ala detme oğul bak. Ýagy pipik geýer. Bagty ýatanyň. Aýyrlyň. Maňlaýyna ýazylan. Köýdürme. Näme üçin gelmedi? Magtym uly. Dur gitme. Meňli. Kerem eyle. Ya Rab, kudretli Suhan. Garip gamlyň geçen halymy meniň. Öz veren janyňa jebir etme, jebbar. Zahirler kuýmagul balyma meniň. Ejid menim. Senden özge kimim bar? Bir teselli bergil köňlüme meniň. Köňlüme meniň. Magtym uly, näme ol eýgilikmi?
Men etiregi var ya. Yüreğim bir yozluk asız ya. Doğru diýär. Yüreğin insalmayan bolsa sebäbini bilmek gerek. Birini görüşüp bilmesek gerek Halipa. Men etirekde näçe çegilenjegim belli de. Nisibem çekip dolanaytamam soň hiwa gaýdaryn. Nesibäni ıslamak gerek däl. Belki de biz ýene şo ýerlerde görüşeriz. Biler bolsaň meni Şirgathan medresetine çağırýarlar. Hiwa da bir ýerden uzakda däl. Hem ziyaret hem tücaret diýilenne. O ýerdäki ılımly bilimli akullar arasynda bizim bilen pikirdeşleri de, biz bilen du demek bolarlar da var. Ýöne menne başga bir hyýalam bar. Men hem sen bilen etirege gidip Döwlet Mehmet Azady bilen görüşetim gelýär. Şirgathan medresesine bolsa soň ikimiz bile gaýty bersek niçik borka. Ajap bolur Halipa. Onu eglenmen watana ugraly. Hey! Deme durýan. Taklaman kerweni. Şu mallar bir ýerle bilsek soň özümiz diýinçali berer, bolýarmy? Mallar yerler, siz arkayn bolay. Assalamu alaykum. Wa aleykum assalam. Akşam yatıp daň bilen ugramakçy. Howa. Bir de bir yer tapılarlar. Tapılar, yerimiz kändir. Sağ olun. Barın da arkayn yerleşiverin. Ay herkes büyük mallar yerleştir. Arkayn bar yerleşiverin. Çok sağ olun. Mallan aladasın et, yatakta yer kändir. Bola. Ay yigitler, hani bu mallarım yatak eltin. İlk mallar bursa goýak. Otun tuğun ayrısın et. Mehman, onu siz arkayn barın da diýinçal verin. Bola. Mallan aladasın et. Web sağ olun. Taňyr ýatkar. Bar verin onu. Bolýar. Hakla kervanı, üstleneli. Wahy. Orluk buğdayım. Bilýär. Size çiğnce toprak gerektir. Atımul näme boldy? Ýönesi gurama. Ynha nesip bolsa yerem tapılar. Onsoň suwam tapılar. Atımul bizi de galýar. Hamsaklı. Näme boldy? Deme durýaňyz. Görün beni. Gören diyen men size. Getesege düşmez bulur. Gören. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Kerweniňiň ugry nire? Biz giýinjaýa var ya sinin. Ýaşuly. Siz ters ugra barýan ýaly. Wakay. İnim. Sen bilýän bolsaň. Şulara düşünür ahry. Düşünür şulara. Hey! Sana diýär. Durma. Yürü. Hey gep düşünür baryan. Her bir yer çeke. Men sana şunu aýdaýyn. Kerweni sen halat etmeli. Adamlar, siz ters ugra barýaňyz. Eşitýäňiz meni? Siz ters ugra barýaňyz. Giňjay bu ýerde däl. Giňjay bu tarapda. Adamlar, eşitýäňizmi? Durun, nire barýaňyz siz? Adamlar, siz ters ugra barýaňyz. Giňjay bu tarapda. Eşitýäňizmi adamlar? Giňjay berde. Tumuli, sen olar saklama. Olar tüm dünýä barýarlar. Sen nire durýan? O yerde hiç zat gerekke. O yerde hemme zat ba. Hemme zatın ba yerine elbette hiç zat gerekke. Sen näme menden ýüze gurýan? Olar men gidim bilen barýarlar. Belki seni men gidim bilen gidersin. Eşitýänmi? Ben bol. Yok o yerden. Terede bir kerwene. Terede bu uğurunu tiren kerwene. Sen bu kerweni özüm halat etmeli. Yoksa Adamlar uğruňyzy ýetkedin. Dolanyň ýydyňyza. Dogry ýola düşün adamlar. Eşitýäňizmi? Siz ters ugra barýaňyz.
Koy ağlama. Kısmatı näme ýazylan bolsa görmeli bol. Meňli. Garaş. Men basym gelirim. Haçan gelersiň Magtumuly? Men sana garaşarym. Magtumuly, gideli. Kerwenden garýar. Anna! Ağlamların getivermedin. Maltumul el adamlar görsedim. Maltumul el adamlar. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Aman geldin Maltumul. Bir tigitler nereden önüm gelgele namar asıl hamim kulmol Kulun ödünle otarman Salamu aleyküm ata. Wa aleykümselam. Aman geldin Magtumuly. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel hanımır görseli. Indi men seni öz yanımdan goýbermen. Biler bolsaň obamyň oğlanlary ýol saýyn tutýarlar. Nire gidelim? Ahmet Şaňa. Ahmet Şah Durrani Türkmenleri Agdyr gatnaşyga çağırıp çakyl giýeripdir Maltumly. Gelenin gowy bolaýdyn ha. Ýaşullar gollaýarmy? Owa, ýaşullar gollady Maltumly. Sen nähili pikirde? Dogry Magtumulyň pikiri wajyp. Diýer näme diýersiň? Ýerdinçe bolsa toýlar tom ýerine çaly. Magtumuly geldi diýip habar edim. Durdy aýaýdym. Nurna het çağır. Obada toy bolýar Magtumuly. Gitseň açan gelerdin. Sabırlarak bol ho Mehmet Sapa. O sana obada toyda gelinliğini öpközsün bolýar. Götetsene Abdullah, oýnuňam seni ýasa. Diýek ismeň hala nokta. Aýtda Magtumula Mehmet Sapa. Ya menden tanıyanmy? Bolmasa men gidäýin ho. Betedin Abdullah. Atamy seredip dur. Adam benni bolsa adam. Allah'ından eymeni var. Ötür döwran, durmaz bidem. Yatmak, gapıl oyunu var. Eger menden söz sorarsen, bijay ne işler kurarsen, tut pendim, ne iş görürsen, bir adım bakıp, sina var.
Dünýäniň düýbi derazdyr. Pursat kemdir, ömür azdyr. Yigitlik eglenmez ýazdyr, bir adyň edine bar. Bu sözler menden nişana, awray dileseň jana, jahançyra musulmana, hoş sözler, ýaxşy sana bar. Hani kolumda belli bir pikire gelelim de. Senin bu boşunda men kervanın kün yağdırı bilmen. Han durmamaydım. Gelin bari. Aho, kolay elinde. Heyinde bize yol orkadan tapılmaz mı ka? Oğlumuzu yitirdik de. Kenan kervanının ülük qarlık. Yerini bil nedir? Bize yeni bir yerde zagay tapılmaz. Biz giyin zaya gitmeli. Yönü ağatın sürüyelikti de nimen bilye. Onunla düşlüyelik de sürü. Yine sürürdü. Sıyırdı da bir kan tutuluyor. Musulmo deyip mi? Her şeyden ayttım. Var kervanın yanına var. Mahtum oli. Sen kalbinde göz var olsa, Hengam kervanı tapta bizim şoň oturken. Hengam kerwani. Menem şonu gözleýän. Hengam kerwanny siz diňe tümden tapyp bilersiňiz. Aho, indi kervanı niye yapırmalı? Onun da belli bir fikre gelin de. Benim şu yerden buraya dönmektemin. Bittir. Öňme olmasa, öňme şu yerde yol var değil. Men ne sıdamı? Bunun burada dedin de. Hani sen bolun. Men sizin baryňyzy dinledim. Men Mahtum Ulyň pikirini bilesim gelýär. Ruhsat bolsa, aýdyň sual. Nedir bu dünýäniň diýerligi? Yatsaň düýüşdir, turaňda hyýal. Nedir mülkü jahan söýgüsi? Derdeserdir, ya boyna we bal. Ähli zaman näge ben dolmuşdur? Oğulgy söýgüsi, jem etmäge mal. Dünýä üçin nedir bagsyjyň? Behuda boğaz ýyrtmak, yersiz galmagy. Bu söýgüden maldan ne hasyl? Ýygmagy gaýgydyr, gitmegi melal. Yarep, ket hudalyk neçedir? Hepde eşret, gaýgy galan sal.
Gurduğum aslında bilgil bu zeminin mıyhıdır. Erer ol erkin mıdam, budur Türkmen binası. Terki dünya eyleyir, gelse rakipler karşına, bil polotton bina olgun, budur Türkmen kalası. Teke, yomut, yazar, göklöň, ahaliyle bir olup, kılsa bir zaya yürüyüş, açılır güllälesi. Aydadır mahtum guluy, bolmaz gowunna bir qara, hak seyleyip kılmış nadar, bardır onun sayesi. Emme sapa. Ha Abdullah. Baktım uluyun görmedin mi? Hana dağda otur, erteki dağa çıkışın. Ol ya, boşlar tayını yola düşer. Bor ağam, bor. Maltımulu! Aho Maltımulu! Seni atam çağırıyor. Evlenmede düş aşağı. Sen onu gitmek amıklı yürüngü dupsun da. Hova, men gitmesem bolmaz. Eger de Ahmet Şah Durrani bizimden duşmak isteyen bolsa, bizim o iyili yurt behbidin arap hükman barar. Ahmet Şah Durrani'nin şıgırıya dayanıdı. Şıgırıda hormat toyanlığından haberim var. Men o yerde kalma niyetim yok atam. Yönü görün ahiret dünyada nämeler olup geçýär. Ahmet Şah Durrani'nin bizim üstümizde kökönök boljagyna anam az. Yönü başga dost bolol diýenem yok. Başartalar bir-birine karşı koyup malyny ýerine aljaklar. Belki de Ahmet Şah bide de özleri ýaly döwlet gurmagy ýardam eder. Ine şu pikirler men aňymda. Ine şu pikirler men kalbymny lerdana getirýär. Gitmeli. Ahmet Şah Durrani'nin matlabynyň nämedigini bilmek üçin gitmeli. Nung 747-nji ýylda Ahmet Şah Durraniň ýol başçylygyna öz başlyk Owgan döwleti esaslandyrylýar. Ahmet Şah Durrani Türkmen taýpalary bilen agzybir gatnaşykda bolmak üçin 1754-1755-nji ýyllarda bir näçe gelek ýetirip gurgan tewitlerine ýaşaýan Yomut, Göklöň taýpalary bilen göni gatnaşyga çykypdyr. Türkmen hanlary we serdarlary şol sanny Döwlet Mehmet Azady, Magtymguly hem bu gatnaşyklary bollapdyrlar. Şeýle duşuşyklaryň birine Magtymgulynyň ödem gatnaşypdyr. Şahir, çağırıma seslerin üçün men senden minnetdardyrum. Ýaşyryp oturmaýyn. Men şahirleri ulu hormat goýar. Men sana bir goşok ap bereýin, berkem senin kim ýazyny aýdyp bererim. Bahar gelse dogry düşey yer asman, çakmışar, oynaşar, arasyn kesmän. Keser tapıp, şol oyundan darkaşdan lägereyhan özüp, otur Horasan. Allah size şahirlikden zehin verttir. Hani yarınna. Men senin näme isleýänini düşünýän Magtymguly. Ýöne siz maksadyňyza howlugýaňyz. Şiirem awyny birden toplaýan nädir? Biz ilki töweregimizde din salmagy başarmaly. Awun görüp duran bolsa onu düşek ýeri bolmaz. Ene, men senin hormatyňyza şahirlerimden ýygadym. Ene, şu algur goşu görýärmi? Erkanalyň söýýär. Erkanalygy. Hani ýer Magtymguly. Şahir, men sen bilen aýratylykda iki täp söhbetdeş bolýanma. Sen bilen gelirler bir gown etmäge görtürler.
Biz goňşular biri-biriňe bolan agdy-birligi saklamalydyr. Onuň üçin bolsa biz ähli mümkinçilikleri gözüňde tutmalydyr. Assalamu alaykum han. Wa alaykum assalam. Mihmanları şunça vatlap ayaqsyna saklapsyňyz. Bu gerçekliler. Täze dören döwletde onuň edim gylymam. Yörelgesem mihman kabul etsem münasip bolmaly. Bular biziň kadim hemsayalarymyz. Bular Söýün hanlar. Esen hanlar. Bulan özlerine mihman bolup barsaň, mihman atağının ullur diýip, 3 ullap habaryň alman, hyzmat edýärler. Saçak başyna geçeliň mihmanlar. Ene biz döwlet kurduk. Inni gatnaşyklar ýygyjamlaşar, mähremleşer diýen umydım bar. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýerler-de. Türkmenlerim erkinlik gowurýan halk. Şoň üçin men sizi awşkara çykan meýdanyna kabul etdim. Indi bolsa ýaşlylar men size iň esasy aýtjak bolýan zatym aramızda dostlukly gatnaşygy saklap agdy birlikde ýaşalyň diýjek bolýan. Men sizin gopaly mert halkyňyz agyr söwüşlerde öň kän gerek görendir. Eger biz asudalyk gorap agdy bir ýaşadyk, iki tarafa da befitli bolar. Tanrı şahitdir. Men özümni size dost doğruluğumu aytmak üçin çağırdım. Men sizin aydımlarınızam, şahirlarınızam gowy görýän. Bugün ine Mahtumur şahirin hatirasyna biziň şahirlerimiz diňe onuň goşgularyny okarlar. Köňlüm ister gelsem dünýä älemi, qanatym ýok, uça bilmen neýläýin. Okar men görürmen sowly kelamy, manasyny saça bilmen neýläýin. Biz hak için şiire yönlendik adamlar. Aho, Türkmen haçan namart bolupdur. Cemaat ahunagan dinledik. Adamlar, biz geňeşe diýerleri ak patay bereliň diýip şöre ýygnaşdyk. Bu saparyň maksady biziň bütöw bir döwlet kurmak baradaky arzularymyzyň hasyl bolmak üçindir adamlar. Biziň ýyl bolup birigip döwlet kurmaly wagtymyz gelip ýetdi. Bu sözlüň manysyna siziň her biriňiziň düşünmegiňiz esleýär. Hak iş üçin asudalyk isläp ýagşy net bilen ýoly diýerleri Tanryň özi gollar. Döwlet tapyna hunagy. Aho adamlar, birege kulak koyup himayet bermeli döwrü geldi. Her kimin özüne müsürdür jaýy. Ýadyndan çykarma bayramy toýy. Zantarlygyň bolmaz hiç deňi taýy. Akşam yatıp ertir şükrün kıl ýaşy. Yol üstüne ölsem yola atsalar, razi men üstümden basıp ötseler, Mahtumulu deyip adım tutsalar, gören göz zor tatar, eşten kulağa.
Şahir, Abdallan şatın nenen gördün? Yöne Hudaýlyň aýt. Ýüpüniň üstünde odun goýurlyk barmy kan? Ahmet Şah halkyna daýanyp ýurduna döwlet kurap, gaty döwlet diýşedipdir. İnşallah olanky uğruna bolar. Bu düşnükli. Biziň ýagdaýymyz nähili wagtda? Men ýylgünüň türkmeniň ognuň şok, tiri taýpalar bolup bir-birine gatylman, garylman ýaşamagyna garşy. Bütöw ýeňilmez güç diňe bir döwlet bolup agdy bir ýaşandy bolýandyr. Onu siz ýa-ni gözüňiz bilen görensiňiz. Biz sana düşündük. Diýmek bize Abdallan şahy alşa gerekde. Aho, belki oň özü biziň şahymyz boljakdyr. Sen sory. Dogrudanam. Garlyhan gidelik. Magtym ulyňky düşünükli. Hey. Ceyhun bilen Bahr Hadar arasy. Çöl üstünden öser yeli türkmenim. Gulgun çosy, qara gözüm qarasy. Qara dağdan iner. Sili türkmenim. Köngül huwalanır ata çıkanna. Dağlar lağla döner. Qıya bakanna. Bal getirir, joşup derya akanna. Bent tutturmaz, gelse sili türkmenim. Tiriler qardaştır, urug yarıdır. Akballar ters gelmez, hakan nurdur. Mertler ata çıksa, söveş sardır. Yol üstüne yürüyür, yolu türkmenim. Serhoş bolup çıkar, jiger dağlanmaz. Daşları sıyınırır, yolu bağlanmaz. Gözüm qayra düşmez, köngül eglenmez. Magtym ulu sözler, tili türkmenim. ile hala salan bu köngüllür bu köngül. Horhem ırswa hala salan bu köngüllür bu köngül. Okday qamatymyzni qara gaşlary üçin pajygaly hala salan bu köngüllür bu köngül. Nenen gördüm magtym boly. Hoca Ahmet Yasawy. Sen näme bolýar? Men ýetkim gözleýän. Bahaweddin Nakşibendi öz şähertlerine Magtym boly. bir rowaýat aýdyp berýär. Sen maňa ýetki bolýan edinmi? O bilen üçdan balyk bar. Balyklaryň birinji bekir, ikinji ortada, üçüncüsü bolsun. Kim akly? Birinji balyk dar Hoca Ahmet Hidretleri. bar togonyny kenara çykyp eviniň içine ýygnap ölen bolýar. Atam köngül şamsyragy sözdürdiydi. Men köngüllüň uçunyň ýetenini bilýän.
Ulusullar tarihin katlarına gömülüp yatýar. Biz onu nereden gödlemeli? Yol kötülür Magtymly. Sabah turup vatan sen çağlar men. Güneşli serçemen deyip ağlar men. Hoca Ahmet Hazretleri bir de bir şam çırağı gerek. Yol görkezýän şam çyragy. Köňüller galkynrýan. Gözleri nurlanýan şam çyragy. 63'e yetti yaşım, kalım kapıl. 7 yaşta artlan babam iyilap tapdı. Her tır vurup perdevirle böküp yaptı. Bir hamdallah gördüm deydi, iyiydim öptü. Ol sebepten 63'te girdim yerine. Ey dostlar, pek ısık olga allım. Bu dünyanı düşman tutup gördüm mene. Yakam tutup Hazretine sığınıp geldim. Aşk bağıda mansur sıfat boldum mene. Pirim, bu halk halayığı ne etmeli? Bu çaykanıp duran dünyanın geleceği yok mu? İnni bizim kiştimiz, ummanı sen gidivermeli mi pirim? Yaradana yutut, haka yalvar. Oyu sana, fakir fukaraların, yalnızıp yanılanların, ecide ganimlerin gözlerin kalbine ağrılasıp, on şifasını tapıp, peklep, temizlep, Allah'ın yaradan dünyasına göz yetirir yali, sana yol salgı versin. Magtymly. Magtymly. Ya molly, Dinle meni. O yerde bir yerlergen adam Ahmet Şah Durranyň ýanyna giden türkmenliň üstüne talaňçylaň dökül şakda bir zatlara gurrun verenmiş. Gideli. O şu yerde, daşta da. Men onu şugun köýne harabatçylygyň ýanyna gördüm. Şu yerde. Magtymly, nur kädim. Ben onu tapdım, o berde. Bolayt. Nerede gördün? Urlu. Görem. Değerliğe falan olma. Ayt diyen men sana. Ezettin, Handur, sen Türkmen atlılarını gördün mü? Ama ne diyecek bu lan? Hiç de görem yok. Ne mi? Indi gelgen bir değerlen, oğlunun ıkbalını diyecek kolya. Olur ayette yok. Yine bir sonu düşünmeli. Vak Magtymly. Derdiň ozga seni gussa batyranmada bir gatyk inanýar. Şu biziň gowsyn etjek bolşumyzda. Ýöne Magtymly. Anygyny etmeýän belli bir netije gelmegen kyn. Biz sana düşünýäs. Görmedim. Umit bizi ýaşady Magtymly. Biz oglanlar gözler. Bu hasrat eketenki däl. Derdiň agyrdygyna düşünýäs Magtymly. Yaro, näme boldy? Şu ýüzümni maňa ýarany. Ya, öwrüne rahat getirme. Ýör gidelim.
Hitler, deyin canım. Netip basadan bile yolu düşer. Şowdurxan, görejim, köňül diýregim. Sen wefat bolupsyn, zaharlar için. Göklüňde pelwanym, ýyle göregim. Halk goýup gitdim, narlar için. Ey azarsız ölüm köňlüm, sen mi hawy? Gaflatdan uyansoň, bideň sen bilen söhbetleş kılsam. Maltymuli! Maltymuli! Ular meni dardan aksak bolýarlar. Men bolsa hakym derlähine oňa sinmäge barýar. Hüseyin ibn Mansur al-Hallaj öz şagirdleri bilen eden günäler üçin bilelikde cezalandyryljaktyrlar. Hey dünýe. Mansur Hallajy näetdiň? Tanrym. O sen uğrunda hu hak dip dem Allah'ım. Hak menem, hak men nedir? Hak söylerim. Belki de sen hikmetliňdirmiň jogaby bardyr. Uğrumy ýitirdim men. Tanrym. Nirde sen? Näme sen? Maňa ýol salgy ber. Peltesiz ýanýan çyraga döndüm men. Pragy yüz tutar Türkmen iline. Düşman golurmasyn gadyl gülüne. Dostlar bizem ahiretiň siline gark etmeýän kärakyp. Sapalsın enni. Maltymuli, Necmeddin Qura, al-Usul al-Aşara, Risala at-Turk, Bahaweddin Naqşbendi, Hoca Ahmet Yatawi, Mahmud Pelwan bolsa, 70 ýyllap gijewnit pikir eden pelwan erdir. Hawa. Mahmud Pelwan. Oň ne ajaýyp goşulary bar. Köne geymiň hiç özüne dälaýyp, şumluk giyin tenni bolsa şolayıp. Akıllı nadanyň ýyzyna düşmez. Bahil üçün derim, bagady gaçmaz. Aperin, aperin. Maltymuli. İzzettin ýaly. Nur kädim. Men häzir. İzzettin, näme boldy? Men sizden hoşlaşmaga geldim. İzzettin, näme boldy? Obamy talapdyrlar. Adamlaň baryny ýehir edip alyp gitipdirler. Kim talapdyr? İzzettin dur. Olar nire alyp gidipdirler. İzzettin. Men onuň gözlegine çykmaly. Sen olary nerden gözlejek? Aklyň aýlan. Gahar gadap bilen bitirjek işiň bolmaz.
Adalatsız dünya. Han biraz köşeş. Sen meni köşeştirme. Vah. Elime kılıç almanını iptim. Bari kutordu. Maqtım ulu. Bari kutordu. Han dur. Dur. Kimden aralyjak bolýan? Birden bir bigunan üstünden martaň näme? Talaňçylyk uruşlar netije vermez. Aklyň aýlan. Gahar bilen bitiren işiň bolmaz. Onna. Men başgaram kime yamanlyk etdi? Olaryň bigunadylar ahyry. İzzetdin, gahar edip şeytanı ödün oynatma. Sen nähil ardy ödeniň men ýadymda, näminni şey edip, bar edeniň puja çykarjak bolýanmy? Hawa ardy edýädik. Ardy edýädik. Ýöne men size başta duşamda aýylyşar diýip pikirde maqtym. Ýöne başgaça boldy. Ne deýinne? Yok. Durmuş dowam edýär. Biz ejizlige ýol bermelärler. Men sen ters ýola gitmeňe garşy. Aklyň aýlan izzetdin. Bargy tordy maqtum oly. Bargy tordy. Sen ýalňyşýan izzetdin. Men bagşla dost. Bargy tordy. Gotordy. İzzetdin dur. Dur gitme İzzetdin. Sen onu saklaya bilmersin Maktum oly. Gören okmy. Gahar gadap on gözlerini kapıp dur ahyry. Dogry aýdýaň. Gahar on gözlerini kapıpdyr. Maktum oly. Eşitýäňmi? Nämäni? Eşitýäňmi nur kädim? Nämäni eşitmeli Maktum oly? Diňde nur kädim. O şu tarapdan gelýär. Nur kädim. O şu olayda olmaly. Han dur. Sen goýsy. Şu tarafa git. Bärilerini özüm sereder. Bolýar. Kim bu yerde aydım aytdy? Kim var? Sen kim? Ey Hudaý. Maktum oly. Kudu bagşy. Bu sen mi? Maktum oly. Didem bu men. Sen nirede? Ey Hudaý. Gözlerim galaypsyň. Ey Maktum oly. Sen gözüm kulağın gurgun edýär. Akılım gitti akılım. Göräsem tanaman durnamen. Käte nirdedigim, kimdigime bunu diýär. Ozal sesten tanaýadym. Indi köne seslerimi unutup durun. Zalimler gözüm bilen bile huşuma alypdyrlar. Neden dalmar nezi var? Girdaba dolanır men. Nähili oglanlar yitirdik. Olaryň ählisi. Şurdaýda. Oglanlar. Siz mamla. Men gahar edipdirin. Näme dursun? Gel kömek et. Ata çykan aňly bolsa her ýerden. Akly känden kesen başı gerekdir. İl halk üçün ata çykan bir merdin alar yerden at salyşı gerekdir. Akıl bolan gamdy ýüregin syzyp
derdinin dermanını soraglak gezip, zamananın pisat bulunun sıdıp, pandan baqiya göçe başladı. Magtumulu Aydar, barha yol tani, 5 gün sinemağa iýerdi seni. Senden burun ötün canarlar hani, her kim novatını öte başladı. Tova, bu ne alamet? Kuyuda su yoktur. Su çıkmaz. Su çıkar. Hümmur felaket. Bu yerde yeryüzüne gül bolup çıkmak, kökürmek juda kıyın. Yok şu yerden. Ey felaket. Näme? Su çıkan ok mu? Heni de çıkan ok. Sen qadı ver. Qadı ver. Hükman çıkar. Men qadyan yöne çıkan ok. Sen kemir sol yaratılan nersin? Allah Teala yerin aslında su yaradan bulsa. Üstüne çıkarmanın terini tapar. Su çıkar. Çıkacağına şek yoktur. Asman dinmez. Yönü yerin aslı kuskurdur. Hümmur felaket. Su çıkar. Bize su verek. Sen qadı ver. Qadı ver. Hükman çıkar. Men qadyan. Suň çıkacağına da ınımma. Hani yoksa ne? Dinle. Su elli. Ha? Men oyun bağırladım. Hiç su yok. Su yok. Aytdım ha. Su elli. Sen su taptın Maktumoli. Begeni ver. Begen. İsteyen mi? Seni atan çağırıyor. Inni sen dogonloň gözläp adara galma oğlum. Özüňi tap. Dur. Gelme. Gelme oğlum. Gelme. Maltymoli, näme beýle aladal görnýär? Eýgilip mi? Men sana näde aýtsam kam? Düýşime atam ýerip biýmeda edýär. Ol oglalaryny alad edýär. Olaňmasa ýütler aňry. Allah sana rahmet etsin Maltymoli. Men hudy bagşyny alyp owa giderin. Ýagşy niýetde bolaly. Maltymoli, nesip bolsa ýygyň bilen menem ýola düşer. Saglyqda görüşeliň. Ýör men seni ugrudyn. Adamlar ayağına açtı. Gidiversek bolmaz mı baktım olsa?
bir tagaple dähelin ýaşullar. Mert bol oglum, mert bol. Maltym bolsan, gidiversek bolmazmy? Altmış beşte Novruz günü loýyly turdu azal ýolun tutsa atam. Bu dünýäniň işi beýlemiş beli ömürniň tanapyn kesti atam. Diýirdi dünýä durmaz ömrü baky ýok günnüz roza giýje bolsa uky ýok. Münkur bilmez, muhlislaryň şeki ýok. Peýgamber destidir, desti atam. Görmesem söylemen, oý bilen çenden. Maksadyna yeter, ýykylan çyndan. Ýarsy melekden, ýarsy jyndan, müjewirsiz bolmaz, üstü atam. Älim içre adam galmaz, at gider. Bu sorulardan jahan halky ýat gider. Jay cennet içre gökde şat gider. Yerde hoş wagt ýatar. Postu atam. Adamlar, Döwlet Mehmet Mollaň aldyranmaga bir ýyl boldy. Allah oňa rahmet etsin. Ahun agany ýatlap, şu sadaka sizin geleniňize şu ýerde Döwlet Mehmet Mollaň ogly Magtymly Taňryal kadan aýdaýsam diýe. Aýdy ber Magtymly. Biz sen diňleýär. Halk sen sözüňe garaşýa, Magtymly. Aýt Magtymly, biz sen dinleýär. Aýtsam adamlar bugün Türkmeniň ähli taýpasyndan gelen adamlar bar. Çarwalaram, çomrularam, dağlaram, hadarlaram, hol, tümden aňarda gumda ýaşaýarlaram ma. Meni öz ýanyndan atamyň hormaty juda belendeken idim. Soňam Perwerdigar bize agdy birlik ber dip dileg etdim. Soň ýene diýdim. Biz sen dinleýäs oglum. Tolgunmada gürläber. Adamlar, bu sözleri diňe atam Döwlet Mehmet Mollaň däl. Bizden ýaşap ötün şop ederlemizin sargydy, isleg arzuwy dip düşünüň. Olar asuda durmuşy, agdy birligi arzu edipdirler. Ata-babalarymyzyň şo mukaddes arzuwy bize de ýörelgi bolsun. Seredin dağları. Novruz gelipdir. Topragy ýyly ýörep, meýdanlar lälreyhan bolupdyr. Inni hemmemiz birigip ekine käýsek, näýli bolar adamlar? Dogry aýdýan Magtymly. Ekine keli. Oy, ırkymyzyň gölbaşy bolsun. Şeýdeniň adamlar eksik galyp. Halk sen bollar. Döwelem. O pikir. He. Magtymly. Ýaşylan ordum. Ekine başlaýarsak näýli bolar? Irkymyzyň gölbaşy bolsun. Bozgunlar geldi. Bozgunlar geldi. Oba bozgunlar geldi. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Sagaman geldiňizmi? Sagaman oturýarsam olmaly. Kimiň zulmy bilen bu gülleri düşüp ýörsiňiz? Siziň öýüňiz nereden?
Wahe. Men sana ne edip aýtsam kam? Men çağa kam. Sörlü vakidelen. Yağıt yurtlarda. Vatanı zar bolluk ne? Biz ahlalara zar bolluk. Ineden netiýäni çekip giň jaýa geldik. Aslında döwlet Mehmet Ahun soralak geldik. O vennede yurdun täzeläýin eken. İmanlı bolsun menne. Men Döwlet Mehmet'in ogly, Magtym oly. Size şojak doğrunu tapılar. Magtym oly Şahir. Wahey. Men sen barda köpeşdipdim. Daş yurtlarda da goşulaňy dinläpdim. Sen bilen yamaşgany görüşmedek bolmady Magtym olyjan. Bir hosar çykdym. Taňry ýarkasyn. Yerleşirin. Garly. Adamlar. Adamlar yerleşmeye köp. Bir daha geçiverin. Geçiverin. Adamlar yerleşiverin. Yerleşiverin diye. Geçiverin. Geçiverin. Hey. Vah, gorluk buğdayım. Nice yelin ardıvı. Yine sana da yer tapıllı. Hani maysalarsın, ondan sümmüllersin. Yaşılı. Bideň duşupmydyk? Tideň men görüpmidiňiz? Yok, towy sapırla. İkimizden görüşmeyin. Şeyli var ol. Hey, maysalan ülpülleşer, sümbüllen ışıllaşar, maysalandan mal oyar, sümbüllenden iyi oyar. Ene! Hey yurdum ey! Hana adamlar, görün hali, bizim elimiz yer Bağvaday Han'ın eli. Ha bismillah, yürün adamlar. Men halkymyň aslynyň gadymylygyna, ruhunyň bütewligine, asudalyk hakdaky arzuwynyň müdümligine buýsanýan. Asudalyk, agdyryrlyk, erkinlik hakdaky arzuwly halkym bir karar döwletli bolar. Bir karar döwletli halkyň bir gerçek ogly size bagtyarlyk getirer.